tamamlanmagyna 4-5 gün garly şu kararlykda olan berilmez. Oktyabr aýynyň bolmanyny awgust aýynyň aýlygy berilse-de biz razy diýip aýlygyny alyp bilmän beren adamlar juda berenýär. Diýip berlesinçi we ýazyjy Amanmurat Bugay faýdýar. Balkan welaýatynyň döwlet edara kärhanalarynda işleýän işgärlere aýlyk haklarynyň wagtynda berilmediliginiň sebäpleri barada resmi taýdan hiç ýyly maglumat ýa-da düşündürüş berilmeýär. Emma käbir edara resmileriniň işgärlere dil üstü bilen beren düşündürüşlerine göre bu ýagdaý ýurdun banklarynda nagt puluň ýoklugy bilen baglanyşykly. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary, mekdepleriň müdirleri biz bankdan pul alyp bilemzok, ýoksa biz banka tabelleri, resmi namalary öz wagtynda geçirýäris. Bankdan siziň aýlyk günlükleriniz plastik kartlaryňyza geçirilmeli. Ine şol kartlara da geçirilen ok. Bizde günäh ýok. Bizem ýygyderli habar tutýarys diýip jogap berýärler. Ýöne olaryň aýtmagyna görä bankyň işgärleri hem ýokurda oturan döwlet guramalary hem sawar ediň pul ýok, nagt pul tapylan wagty hökman aýlyklary diýip jogap berýärler. Diýip iýul we awgust aýynyň aýlyk hakyny alyp bilmeýän Balkanawatly 44 ýaşyndaky Maral Mollim gurung berýär. Maral Mollim ýaly aýlyk haklaryny alyp bilmeýän başga-da ençeme döwlet işgäriniň aýtmagyna görä, bu ýagdaý dollaryň gara bazarynyň möwjeýän we bazarlarda haritlaryň barha gymmatlaýan döwründe olaryň maşgala büdjetine hassa yaramaz täsir etdirýär. Netijede käbir döwlet işgärleri başga gazan çeşmelerini gözleýärler diýip adynyň efirde agdalmadlygyny soran Nevitgaz Pudowynyň işgäri Balkanawatly Mergen aýdýar. Meniň gapymda maşin bolan sebäpli işden soň awtologmy taksi hökmünde ulanyp şäherde gazanjy edýärin. Käbir tanışlarym wagtyny aýlygyny alyp bilmeýän owadaky mal garalaryny satýarlar. Şeýdip her kim belli wagt aralygy üçin gün gözeran aýlyjak bolýar. Soňu bilen näme boljagyny hiç kim bilmeýär. Diýip inni 2 aýyň aýlyk hakyny alyp bilmeýän Mergen aýdýar. Ýeri gelende ýatlasak inni ençe maýbäri Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna Türkmenistanda esasan hem Daşoz we Lewap welaýatlaryndaky işgärleriň aýlyk haklarynyň wagtynda berilmeýänligi bilen baglanyşykly dowamly maglumatlar gelip goşýar. Sözümizin ahirine aýtsak makalada agdalan meseleler boýunça Azatlyk radiosyna Balkan welaýatynyň değişli resmilerinden maglumat almak başartmady. Öz evitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Birleşen Milletler Guramasynyň digital aragatnaşyklar we köp taraply internet tehnologiýalary ösdürmek boýunça komissiýasy köp taraply aragatnaşyk tehnologiýalarynyň dünýä ýurtlarynda ulanylşy boýunça hatawatyny çap etdi. Komissiýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 67-nji sessiýasynyň ýanynda 24-nji sentýabrda geçirilen 6-njy maslahatyna gawatlap çap eden bu 106 sahypalyk hatawatynda dünýäniň 191 ýurdunda internetiň el ýeterliligi barada maglumat berilýär. Ýurtlar ösýän we gowşa ösüşli 3 topara bölünýär. Hatawatda Türkmenistanda ulanıcılaryň sany 15% derejesinde görkezilip, bu ýurt internetiň el ýeterliligi boýunça 106-njy ýerde ýerleşdirilipdir. Sanawda Türkmenistandan ýa-da Owganistan, käbir Günorta Gündoğry ýurdy we Afrika ýurtlary görkezilýär. Postsovet ýurtlarynyň arasynda köp taraply internet tehnologiýalary ulanmakda iň gowy ösüş görkezen ýurdun Äzerbeýjandygy aýdylýar. Sanawda 36-njy ýerde ýerleşdirilen Äzerbeýjanda köp taraply internet tehnologiýalarynyň hem bagly hem de mobil görnüşlerinden peýdalanýanlaryň jemi sany 77% derejesinde görkezilýär. Dünýä derejesinde ösen internet tehnologiýasyndan iň köp ýagny 98,12% derejesinde peýdalanýan ýylatly ýurdun Islandiýady gaýdylýar. 2015-nji ýylda bu ýurdan öňe saýlanan dünýä ýurtlarynyň 10-lygyna şeýle-de Lüksemburg, Andorra, Norwegiýa, Liechtenstein, Daniýa, Bahrein, Monaco, Ýaponiýa, Gollandiýa, Katar we Finlandiýa girýär. Hatawatda köp taraply internet tehnologiýalary ulanmakda dünýä ýurtlaryna baha berilende
Köp taraplayan internetin her 100 adam başına ulanılış derecesi, şeýle-de internetin mobil ýagny simsiz görnüşiniň ne derecede ýaýbanlananlygy, internete baglanan öý hojalyklarynyň sany ýaly kriteriýa şertleri göz öňünde tutulupdyr. Türkmenistan internete baglanan hojalyklaryň sany boýunça maglumat bermedik ýurtlaryň hatarynda dagdalýar. Bu meselede Türkmenistan Demirgazy Koreýa, Sierra Leone we Tuvalu bilen bilelikde bir topory emele getirýär. Birleşen Milletler Guramasynyň digital tehnologiýalar we köp taraplayan internet aragatnaşygy boýunça komissiýasynyň hadabatynda köp uğurly internet tehnologiýalaryň adamlaryň durmuşyna ýetirýän oňyn täsirlerine, şol sanda saglygy saklaýyş, distansiýon bilim programmalary, mobil tölegler ýaly hyzmatlaryň el ýeterliligine baha berilýär. Şeýle hadabatda ösen internet tehnologiýalaryň ýaýbanlanmagy urundaky ösüşi tizleşdirmekde döwletiň we hususy puwdaň partnerligynyň ähmiýetini ýaýar. Şol bir wagtda ösen internet tehnologiýalaryň durmuşyň dürli uğurlaryna ornaşmagy bilen şahsy informasiýanyň goragynyň zerurlygynyň hem ýüze çykýanlygy bellenýär. 2015-nji ýylda 108 ýurt kiber howpsuzlyk boýunça kanuny kabul edipdir. Hatabatda bu mesele dogrusynda Türkmenistana degişli maglumat görkezilmändir. Köp taraply internet aragatnaşyk optika süýümli filmleriň ulanylmagyndaky tehnologiýalar arkaly amala asyrlýar we bir wagtyň özünde hat, ses, video we beýleki görnüşli maglumatlaryň el ýeterliligini biçin edýär. Onuň mobil görnüşi, mobil aragatnaşyk hyzmatlary üçin ulanylýar. Birleşen Milletler Guramasynyň digital aragatnaşyklar we köp taraply internet tehnologiýalary ösdürmek boýunça komissiýasynyň hadabatynda 2015-nji ýylda dünýäde 3,12 milliard adamyň köp taraply internete baglananlygy, 2016-njy ýylyň aýagynda bu sanyň 3,5 milliard adama ýetjekdigi bellenýär. Bu bolsa dünýäniň ýylatynyň 47%-ni emele getirer. Türkmenistanda internet 2014-nji ýylda güýje giren internetiň ösüşiniň kanuny düzgünleri we internet hyzmatlarynyň öpçünçüligi hakyndaky kanunyň esasynda düzgünleşdirilýär. Kanun Türkmenistanda ulanyjylar üçin internetiň erkin el ýeterliligini öpçün etmek maksadyny öz öňünde goýar. Şeýle-de kanunda internet bilen bagly gatnaşyklaryň, raýatlaryň internetden we internetdäki maglumatlardan peýdalanmak hukugynyň we azatlyklarynyň berjaý edilmeginiň esasynda düzgünleşdirilmegine gönükdirilýär. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Soňky ýyllarda demir ýol transport infrastrukturasyna milliónlarça Amerikan dollaryny sarp edip, özüniň regional we halkara transport çatyrygyna öwrülmek planlaryny eglan eden Türkmenistanyň öz raýatlary demir ýol hyzmatlaryndan peýdalanmakda dürli kynçylyklara duçar bolýarlar. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Soltan Açylowa şuňlar Türkmenawatdan Aşgabatda gatnaýan otlulara biletleriň gytçylygy we bu ýagdaýyň döremeginiň sebäpleri barada gurrun berýär. Men özüm Şarap sanatoriýasynda bolup biýendim. Şonda men şu Haramyň etrap merkezinde ýerleşen demir ýol wagtlarynyň kassalarynda da Türkmenawatyň merkezi kassalarynda da şu bilet ýetmeçiliginiň ýetip duýulýandygynyň saýady boldum. Bilet üçin Haramyň kassasyna ýüz tutanyňda şunu bizde Türkmenawatyň merkezi kassalaryndan almaly diýär. Şoňa jaň edip raýatka berip almaly diýip maňa şeýle düşündirýärler. Onuň şu ýanky Haramyň sanatoriýasy 25 kilometr ýanky Haramyň etrap merkezi bilen arasy. Şonda ir saat 9:05 minutlarynda men şu kassa baranymda ilk saat 9 bolsun. Biz Türkmenawada jaň edip şu taýdan yer almaly diýdi. Onuň 9-da boldy. Ýene bir 15 minut garastym. Jaň anan oklar diýär, ýanky Haramyň kassasynyň kasseriň jaňyny Türkmenawatyň kassasy alan ok diýär. Bahana bilen ýa-bir men şu taýda 40 minut ýaly garaşyp oturdum. Bahar men burada bir adama bilet alyp bileňok, ýa bir saat bolup barýar. Indi şu taýda men oturan wagtymda ýanky yerli ýaşadylar kassayı tutan halatynda şu öňe näse bilet gerek bolsa ýygyna da gowraçyk yerlere öňürip beriň, gatyryňyzy bilet diýip şeýle ýurtupdylar. Menim gatbalda durun esip durun.
Onun şol adamlara İslam fetwasına berip durun. Hamen misal üçin 5 öňünden bilet alsak bolup bardym, emma biletler 5 öňünden satılıp başlanýar. Men 24-üne alsak bolup 5 öňünden baranymda eýem 20-sine sorap durun, ýa-ni kıýaşaýdylara da bilet berip dursa, gadyryňyzy bilet diýen adama bilet berip dur. Men şo sözi aýtmadym, onda şoň üçin men şol kassada bir sagat garaşmaly boldum. Sultan dayza soň alyp bildiňizmi biledi? Ha onda men ýa-ni gatyryp başladym, ol meniň soran ýa-ni 10 gün süreçde soradym. Onda men gatyryp oranymdan soň kasser senin sorayan ýol açatlygyňyz ýok, sördümki skor ýol açatlygyna gerek bolsa bar bahasan 20 manat diýip maňa şeýle jogap berdi. Menem bolýa beriňkidim. Ondan ýa-ni 20 manat men töledim, maňa bilet berildi. Men gyptany gaýtdym. Ondan gelip şu dokumentlerimi koyuşturup sonda açık görenimde biletin bahası 22 manat teysen teňeteni. Şu kadarını bilerim diýmesem meni 2 manat 20 teňen alyp galypdyrlar. Türkmenawatdan uğramak üçin aýyň 24-üne gelenimde Türkmenawatyň kassalarynda şeýle bir dawa, şeýle bir almagal biletin üstünde näme üçin bilet sataňyz ýok diýip üç ýola çotdysa gaýtdy Türkmenawatdan. Şonda da bilet ýok diýilýär. Sultan dayda ine şeýle bilet gytçylygynyň ýüze çykan wagtynda siz soň otla menönüňizde, otlada boş ýerler barmy diýip? Hawa görelşi men otla menönümde ýanymdaky 3 ýer bilet satylmandyr. Meniň ýekerim Türkmenawatdan Aşgabatda seli ýekerim bir kupeda gaýtdym. Kassanyň agdynda bolsa adamlar gyrlyşyp durlar. Şeýle ýagdaý uruş tögüş bolup dur. Emma şu biletler satylanyp gerekçe. Sultan dayda siz Aşgabatdan beýleki vilayatlere köp seýahat edýäňiz, umuman otly gatnawynda şu häzirki gurrun beren ýagdaýyňyzy meňzeş ýagdaýlar ýüze çykýarmy? Gözel men ýola çykdym, şeýle ýagdaý hergelenem gaýtalan. Menem şu aýda bir gerek 2 gerek vilayatlara gitden, Mara gitden, Levaga gitden, Balkanawada gitden. Şu hemme ýerde şu bir meňzeş ýagdaý. Ýa-da şu biletin bahasından artyk almak şulara eýem adat bolupdyr. Aşgabatyň demir ýol wagtlaryndan bilet alanyňda da biletin bahasy 10 manat 80 teňe bolsa, şonu hukman 10 manat ýa 10 manat edip alýarlar. O 80 teňene bir dolu 1 manat etýärler. Şu 10 manat bolsa şonu hukman 10 manat edip alýarlar. Kasserlere ýat bolupdyr. Şu mesele bilen men hatda Aşgabatyň demir ýol stansiýasynyň başlygynyň ýanyna da girdim. Şonda da soňky baranymda da ýene şo ýagdaý gaýtalanýar, hiç düzüş bolmaýar. Habarçymyz Sultan Atçylywa bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosy. Habarlar gündeligimiz dinleýärsiňiz. Türkmenistan Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatynyň merkeziniň we ençeme etrabynyň ilatyny elektrik tog bilen öpjene diýär. Türkmenistan Awganystana berýän elektrik togunyň mukdaryny artdyrmagam gözüňinde tutýar. Ýöne Türkmenistandan iýerilýän elektrik toguň sütünne we simine jeňçiler ýygyderli ziýan ýetirýär. Faryab welaýatynda 2 aýyň dowamında 10 gedek jeňçiler elektrik liniýasyny kesdi. Şu ýagdaý bilen bagly men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan sizi tanıştyrýar. Faryab welaýatynyň Döwletabad we Şirintegap etrabynyň aralygynda ýol ugrunda awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda çatışyk boldy. Uruşda elektrik geçirjisine ýene ziýan ýetdi. Faryab welaýatynyň elektrik energiýa boýunça adaratynyň başlygy Seyit Abdulhamidin Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, jeňçiler ýol gözegçiligi gullugynyň harby postlaryna hüjum edipdir. Çaknaşykda elektrik sütüni ýumurlypdyr. Elektrik geçirji sim üzülipdir. Jeňçiler raketa atdy. Onuň netijesinde elektrik liniýasy 4 ýerden kesildi. Elektrik sütünini we liniýasyny gaýtadan düzeltmek üçin işleýär. Elektrik akymy Meýmene şäherine we etraplara tezlikde goý beriler diýip Abdulhamid umid bildirdi. Roky durmagan laýnlary uzbakan monuşyrazy ohyry laýnda olayatman turda laýn uzulbakan. Şu ohyry laýn kurşatdym. Anyhoy Meýmene şaýolunyň orunda jeňçiler ýolagçylara da wehim salýar.
sosyal durmuş üçünçüligi proyektlerine de jeňçiler ýygyderli ziýan ýetirýär. Seyit Abdulhamidin aýdysyça, elektrik tokdan jeňçilerin maşgalalardan peýdalanýar. Şoňa garamadan jeňçiler elektrik sütünni weýran edýär. Elektrik liniýasini kesýär. Meýmene şäheriniň halky we 4 etrabyň ýaşaýjylary elektriksiz galy dip Seyit Abdulhamid belledi. Şahar maymanega yok edi. Karamkolda maymanega karab orar. Ama şu maşir barları katıydı. Keçege vurvediler. Faryab welaýatynyň etraplarynyň hemmesinde hem howpsuzlyk şertleri ýaramanlygynda galýar. Welaýatyň Poştunkot atly etrabynda vice-prezident general dostum bilen Balyk welaýatynyň hakimi Ata Muhammed Nuruň tarapdarlarynyň arasynda hem oňuşmazlyk barýar. Faryab welaýatynyň Şirintegap etrabynyň hakimi Seyit Lukman Gehreň Azatlyk radiosyna aýdyşyna garanda jeňçileriň ýolbaşçylary sosial üçünçilik ulgamyna ziýan ýetirmezlige söz beripdir. Ýöne olar sözünde durmandyr. Jeňçiler elektrik sütünni ýumurdy. Şo sebäpden elektrik akymy kesildi. Jangyaralar rahbarlary elan kılberdik täsirot amylmany tahrip kılmasalar, goýy bagty tahrip kıldylar. Türkmenowgan serhediniň golaýynda hem jeňçilerin hereket edýändigini hakim bildirdi. Barky waridaty Türkmenistandan kelgen. Tarapga ýakyn jangyaralar bar. Türkmenistan barkyny bergen. Türkmenistan Awganystana elektrik tok berýär. Emma elektrik geçirjisiniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegi boýunça Türkmenistan kömek edip bilmeýär. Elektrik sütüniniň we elektrik liniýasynyň howpsuzlygyny üpçün etmek Awgan güýçleriniň borjudyr dip welaýatyň Şirintegap atly etrabynyň hakimi Seyit Lukman Gehrik Azatlyk radiosyna aýtdy. Öz tebitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň line hasabymyza ýazyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Biziň line hasabymyza goşulyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. ID Azatlyk. Gepleýär Azatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Siriýanyň Demirgazyk şäheri Aleppoda bombalama kampaniýasynyň güýçlenmegi sebäpli Orsiýat bu ýurtda alyp barýan hereketleri üçin Britaniýa, Fransiýa we Birleşen Ştatlar tarapyndan ýeti tanqidlendi. Orsiýatyň goldaýan we edýän işleri terrorizme garşy işdäl, wagşyçylyk diýip Amerikanyň Birleşen Milletler Guramasynyň näkilçisi Samantha Power Howpsuzlyk Geňeşiniň 25-nji sentýabrda geçen adatdan daşary ýygnagyna aýtdy. Instead of helping get life-saving aid to civilians, Parahat ilata zerur kömekleri ýetirmäge ýardym bermegiň deregine Orsiýat bilen Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asad insanperwer kömekleri alyp barýan kerwenleri, keselhanalary, adamlary öldürmän saklamaga jan edýän kömekçileri bombalaýarlar. Bugun Orsiýatyň bu hüjümleri terrorizme garşy edilýän hüjümler, öldürilýän adamlar terroristler ýa terroristler bilen duýgudaşlyk edýänler diýjektigi şüphesiz. Bular boş gurrunlar diýip Power aýtdy. Amerikanyň ilçesi sözünü dowam etdirip Howpsuzlyk Geňeşini kimiň jogapkärdigini batyrgylyk bilen aýtmaga we Orsiýata bir agızdan bet etdirmäge çagyrdy. Birleşen Milletler Guramasynyň ýöneği Siriýa rejiminiň 275.000 ilatly Günnur Alepponyň garşysyna täze hüjüme başlandygyny yglan edeninden bir hepde soňra Britaniýanyň, Fransiýanyň we Birleşen Ştatlaryň haýyşy boýunça geçirildi. Düýbi Britaniýada ýerleşýän Siriýanyň Adam Hoklary Obserwatoriýasynyň bildirmegine görä, Birleşen Milletler bilen Orsiýatyň araçylygyna atışyklary besetmek boýunça gelinen bir hepdelik ýylalaşyk 19-njy sentýabrda tamamlanan bäri Aleppo şäherine hüjümlerde parahat ilatdan adından 231 adam ölüpdir. Orsiýatyň elçisi Vitali Churkin Siriýanyň hökümet güýçleriniň adamlara köprüýän ýetirmän terroristleri Aleppodan çykarmaga synynşýandygyny aýtdy. Ýöne ol bu bombaly hüjümlere Ors güýçleriniň hem gatnaşýandygyny agdamady. Ol atışyklary besetmek baradaky ýylalaşygyň bozulmagyna ýaragly opozisiýon toporlary jogapkär etdi. Çurkin şeýle hem Gunmatary özüniň goldaýan aram toporlaryny terroristik toporlardan aýyrmanlykda aýyplady. Более 200 000 жителей Алеппо
Aleppo'da 200.000'den gowrak adam terroristik topar El-Nusra frontunun we onun bilen ýeteşikli beýleki toparlaryň eline zamuny ewrildi. Bu toparlar aýallar we çağalary kalkan edinip ulanmaga tenişýärler. Siriýanyň hökümet güýçleri Castello we Rasmus ýollaryny we beýleki halkylaýyn ýollary awfsuzlandyrdylar. Diňe terroristleriň hüjümlerine jogap berilýär. Tanalýan hem tasdiklanan nişanalara odaçylýar diýip Türkiýe aýtdy. Britaniýanyň elçisi Matthew Rycroft ortaýatyn edýän işleri konflikti uzaltdy, adamlaryň çekýän ejir azabyny uzaltdy diýdi. Ol soňra hem ortaýatyn Siriýanyň uruş jenaýatlaryny edýän rejimi bilen ýaranlyk edýändigini inkar etmek kyn diýip sözüniň üstüne goşdy. Birleşen Milletler Guramasynyň Siriýa boýunça ýöregçi wekili Stefan de Mistura geçen hepde 6 ýyl goly bäri Siriýada barýan we Irançylykly konfliktde iň yaramaz hepde boldy diýdi. Turanyň aýtmagyna görä, Seweşler güýçden bäri Siriýanyň iň guly şäheri bolan Aleppo'da 2 milliona goly ilat susuzlukdan ejir çekýär. Ol hawpsuzlyk geňeşini düşmançylygy toktatmak we günnäwar Aleppo insanperwer kömekleri, medisina kömeklerini we beýleki zerurlyklary ýetirmek üçin Seweşlere hepde 48 sagat ara berilmek üçin basyş etmäge çağırdy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gaderly dinleyijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar güneligi gepleşigimizi jemleýäris. Saatlar hareketmeden soň gepleşigimizi gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Bağlar gül açtı, bahar yaz geldi, kuşlar sayraştı, ördek kal geldi, karaşan sana akça keptirim, gel sen salama, geçti köptirim. Akça keptirim, yayına erkana, pek asmanımda, oyuna erkana, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Rahatlık kuşi, ömrümün hoşi, sen bilir dünya, aydımlan başı, yayda kanatan, geldin ülkeme, ülkem bay benim, aydım makama. Akça keptiri, yayına